İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım. Salam mehriban ildeşler, hoş geldiniz bizim şuunki Yaşayış Çeşmeti adlı ayarlar programmamıza. Men geçen gepleşiklerimizde İsa Mesih'in eden işleri, görküden kudretleri vardı. Seyredip geçen ayetlerimiz sizin kalbinizi ruhlandırandır deyip umid ettiyen. Men şu gepleşiklerin üstü bilen paylaşan ayetlerimin esası maksadı size ruhi durmuşunuzda kömek etmek. Hem sizin İsa Mesih'e bolon imanınızın Hudayın sözünün üstü bilen eşityen kudretler arkalı güçlenmek. İmanınız İsa'da has güçlenmegini men dile etyen. Sebebi men paylaşan zatlarım Hudayın mukaddes sözünden. Bu men öz aydı oturan sözüm değil. Hudayın sözü, şoňçuynam. Hudayın sözü kudretli, güçlü, ol bize durmuş berýär, kalmada rahatlyk berýär, hem aňmyda da asudalyk berýär. Ene men şugunki gepleşigimi yine de İsa Mesih'in görküden kudretleri, alamatları hem şu dünyada yaşan wagtynda eden işleri bilen dowam etmekçi. Sebebi Markus, Matta, Luka hem Yohanna bile şu zatlar barada köp şahitlikleri berdiler. Menin sizin bilen olaryň bar eden şahitliklerini paylaşmaga wagtymyz yok yönü. Men esasy bölümleri şol Hudayın İsa Mesih'in üstü bilen görküden kudretlerini görkezýän bölümlere seredip geçmekçi. Geçen gepleşigimizde men Markus kitabynyň 4-nji babynyň 35-nji 41-nji ayetlerine sizin bilen seredip geçdim. Şol bölümde İsa Mesih'in Howanyň tebigatyň üstünden kontrollyk etýändigini biz görüp geçdik. Ene oň şagirtleri şu bölümde şu yel tupan gemide gaýykda yel tupan turup ondan korkunduklarını biz gördük. Yatan İsa Mesih'i turdup, sen tur biz helak bolup barýas. Sen näme bire sereden ogam, sen bu zatlar sen perwaýyňa da däl diýip şagirtler İsa Mesih'e şeýle ýüzlenip oturýarlar. İsa bolsa turup o näme diýär? Yeli diýär, tupana yeli käýedi diýär. Hem köýlü näme diýär? Sen bol, dek otur diýip şeýle ýüzlenýär. On şol tebigatyň, köýlüň, ýeliň üstünden ol hökmürewallyk etýär. Biz şonu görýäs. Ol İsa Mesih'in şeýle söz agdyryndan çykan badyna yel ýatyp hem zat eýem köşüşdi diýär. Täbi ol Hudaýyň kudrety. İsa Mesih mütü bilen görkezip oturan kudrety. O soň şagirtlerine näme diýip otur? Ol İsa Mesih bize de edil şugun biziň durmuşymyzda her hil aptupan bolup geçýär. Käbirimizde finans tarapdan kynçylyk bar ýa-da keselçilik tarapyndan kynçylyk bar ýa-da maşgalada aramyzda gatnaşyklarymyz kän gowdal berek bilen şu barada, şu zatlar barada biz oýlanamyzda biziň durmuşymyzda bolup geçýän aptupanlar. Yel, güýçlü yel. Şonda biz kalmada İsa Mesih'e Hudaýa iman etýärmi ýa-da şüphelenýär ýa-da edil şu şagirtler gaýykda gemidäki şagirtler gorkuşy ýaly bizem gorkup İsa Mesih'e iman etmeýändigimizi biz görýäs şu ýerde şagirtleriň. Soň İsa Mesih şu öz şagirtlerine, imansyz şagirtlerine ýüzlenip o näme diýär? Näme üçin gorkýaňyz? Näme üçin? Ol size de ýüzlenip otur. Nähili ýagdaýda bolsaňyz şu wagt. Öz mukaddes sözüniň üstü bilen İsa Mesih size ýüzlenip näme üçin gorkýarsyňyz diýär. Näme üçin imanyňyz ýok? Näme üçin baňa iman edeňiz ýok? Näme üçin baňa dilek edeňiz ýok diýär. Men siziň şu wagt näil situasiýadaňyzy görýän, siziň kynçylykly pursatdaňyzy görýän. Siz näme üçin baňa gelip men adamdan dilek edeňiz ýok?
Näme üçin gorku kalbyňyzda gorkyny aralaşdyryp oturdyňyz diýe. Gorku bu şeytandan. İsa Mesih'te Hudaýyň sözü diye bizim kalmada rahatlyk bolýar. İsa Mesih'in bilen. Şu dünyada bolup geçip oturan apy tupalaryň, her hili bolup geçip oturan nejis zatlaryň, hadisalar bize hiç hili täsir etmeýär. İsa Mesih'te. Sebäbi İsa Mesih şol haçda ölüp şu soň ýygyna geldi ol. 3 günden soň dirilip ýene şagirdlerine görünni 40 günläp. Şu döwürde o näme diýdi? Men indi atama göge galyp barýan. Men ýönetede öz rahatlygym goýup barýan diýdi. Men rahatlygym sede şu dünýäň berýän rahatlygy ýaly däldir diýe. Men öz rahatlygymy sede goýup barýan. Siz kalbyňyzda alyda etmäň diýe. Men siziň bilendirin diýip, ol iň soňky sözleri şu göge galmadandan öň İsa Mesih'in öz şagirdlerine ýüzlenen sözleri. Bu bize de degişli, bilemi? Eger biz İsa Mesih'e iman etýän bolsak, İsa Mesih'in şagirdleri. Näme üçin ol şu men rahatlygym bu dünýäňki ýaly däl diýse, bu dünýäde biz eger hemme zat gowluk bolsa, kalmada rahatlyk bar. Erwetlik uruşturup oturan bolsa, biziň kalmada gorku bar. Şoň üçin hem İsa Mesih diýär, men rahatlygym bu dünýäň berip oturan rahatlygy ýaly däl. Şu dünýäde näme bolup oturan bolsun, men siziň kalbyňyzda ýaşaýan diýe, maňa bolan imanyňyzyň üstü bilen, men rahatlygym siziň kalbyňyzdaky, içiňizdäki rahatlygym dünýäde bolup geçip oturan zatlar bilen täsir edilmeýär diýe. Şol rahatlyk näme bolsa da siziň kalbyňyzda bar, men siziň kalbyňyzda ýaşaýan diýe. Şoň üçin ol tapawutlandyrdy bu dünýäň rahatlygy bilen özüniň berýän rahatlygyny. Bizi hiç bir şu dünýäde bolup oturan zatlar gymyldatyp bilmeýär. Sebäbi İsaň rahatlygy biziň kalbymyzda. Bu gaty, güýçli gudrat. Şuurakdaky bolup oturan zatlar bize täsir etip bilmeýär. Sebäbi Hudaýyň öz mukaddes ruhunyň üstü bilen ol biziň kalbymyzda ýaşaýar. Şoň üçin ol size ýüzlenýär. Näme üçin imanyňyz ýok diýär. Belki siz iman etýänsiňiz. İmanyňyz güýçlidir İsa'da. Bu gaty gowy. Gaty gowy eger siziň imanyňyz güýçli bolsa. Şoň üçin siz hem şonu ýatdan çykarmaň. Şu ýerde görüp oturan gudratlaryňyz. Ölüni ölümden dirilden gudrat. Tebigatyň üstünden kontrollyk edýän gudrat. Hiwere keselligini gutulduran gudrat. Suwy şeraba öwren gudrat. Siziň hem durmuşyňyzda gudrat görkezmäge taýýar. Sebäbi İsa hiç açan ütgemeýär. Şol öňkü täze aktyň döwründäki şagirdlere görkezen gudratlyny şu günem iman etdi bilen biziň aramyzda da görkezýär. O mukaddes biri galdyrylyp gidilen mukaddes söz bu gudrat. Hudaýyň mukaddes sözü biziň elimizde. Şu döwründäki şagirdleriň elinde Hudaýyň sözü entek ýokdy, ol entek ýazylmany. Şoň üçin Hudaý öz sözüni peýgamberleriň üstü bilen öz halkyna getirdi. Şu günkü durmuşda bu bize zerur däl peýgamberlik. Sebäbi Hudaýyň doly sözü bizde bar. Hemme peýgamberlikler Hudaýyň doly sözü biziň elimizde. Köne äht, täze äht. Ene bu biziň durmuşymyzdaky güýçli gudrat. Hudaýyň sözü biziň elimizde. Gaty güýçli. Ene şoň üçin men ýene-de bir gezek size ýatlatmak isleýän, biziň İsa'daky imanymyz ony hoşal etdi. Siz oýlanyp görüň, Ibrahimyň imanyny ýadyňyza salyň. Ol Hudaý Ibrahima gelip çykyş kitabynda siz bilýäňiz 10-njy aýatda, soň 17-nji aýatda da 15-nji ol tutuşy aýatlarda görýäňiz. Oňa ogul bermekligi wada berdi Hudaý. Näçe ýyl garaşdy ol, 20-25 ýyllap. Şol wada berilen ogly garaşdy. Soň 22-nji aýatda görýäňiz. Hudaý oňa näme diýär? Indi ahyry şol 25 ýyldan soň wada beren ogluny berdi Hudaý Ibrahima. Soň ony gurban etmek, gurbanlyk kökmünde hüdür etmegi Ibrahimdan sorady. Ibrahimam Hudaý sorag etmän on gitdiýen ýere gidip öz ýeketäk wada berilen ogluny 25 ýyldan soň alyp, indi ýene de Hudaý ony maňa gurban etdi otyr. Ibrahim bolsa şony Hudaýyň beren tawsyrygyny ýerine ýetirip öz ýeketäk ogluny gurban etmäge taýin boldy. Ene şol täwel Hudaýyň öz ogluny halat etjekdigini bilýärdi. Şol iman on Hudaýa bolan imany
İbrahim'i Hudaý bilen has ýakynlaşdyrdy. Ol bizden hem şeýle İbrahim'ne bolan imany talap etdi Hudaý. Täbi imantyt biz Hudaýy hoşal etip bilmeýär. Ene bu barada Ýewreýler kitabynyň 11-nji babynda diýär. İmantyt Hudaýy hoşal etip bilmeýär. Gelin şu gün ýene de Markus kitabynyň 10-njy babynyň 42-nji 50-nji aýatlaryna teredip geçelim. Şu bölümde biz İsa kör adama nähili şipa berýändigini görýärdi. İsa olary ýanyna çagyryp şeýle diýdi. Özüňiz bilýärsiňiz, milletleriň arasynda başlyk saýlanlar olary agalyk edýär. Ullar da olary ygtyýar bilen baş tutanlyk edýär. Tidiň araňyzda beýle bolmasyn. Araňyzda kim uly bolmak isleýän bolsa, beýlekleriň hyzmatkary bolsun. Araňyzda kim ilkinji bolmak isleýän bolsa, hemmäňiziň guly bolsun. Çünki insan ogul da özüne hyzmat etmek üçin däldi, hyzmat etmek üçin köpleriň uğruna janyny tölew hukmyny bermek üçin geldi. Ondan Yeriho geldiler. İsa şagirdleri we uly märeke bilen Yerihodan çykyp barýarka, Timay ogly Bartimay atly bir kör ýoluň kenaryna dilegçilik edip oturdy. Ol bu gelýäniň Nasaraly İsa dygyny eşidip, "Ey Dawud ogly İsa, maňa rahmet" diýip gygyrmaga durdy. Köp adamlar sesini çykarmasyn diýip oňa käýediler. Emma ol öňküden hem gaty ses bilen "Ey Dawud ogly, maňa rahmet" diýip gygyrdy. İsa ayak çekip onu çagyryň diýdi. Köri çagyryp oňa "Batyr bol, tur, seni çagyrýar" diýdiler. Ol hem don taşlap turdy da İsa'nın ýanyna geldi. İsa ondan "Seniň üçin näme etmegmi isleýärsiň?" diýip sorady. Kör adam "Goý gözüm görsün" diýdi. İsa hem oňa "Bar, gidiber. İmanyň saňa şipa berdi" diýdi. Onuň gözleri tiz görüp ýol bilen İsa'nın ýzyna düşüp gidiberdi diýär. Ene şu ýerde de biz Hudaýyň gudratyny görýär. Nähili gudrat, ol köre nädip şipa berdi. İlki bilen bärde şu aýadyň başynda biz görýär. Şagirdleň arasynda kim beýik bolmaly şu barada dawa gidip oturan. Soň İsa Mesih olary 44-nji aýatda araňyzda kim ilkinji bolmak isleýän bolsa, hemmäňiziň guly bolmaly diýip olary şeýle düşündirip otur. Hemmäňiziň guly bolmak diýmek beýleklere baş tutan hökmüne özüne degişli bolan halka hyzmat etmeli. Şonu aýdyp otur ol. İsa Mesih näme diýär? Men özüme hyzmat edilmek üçin däl de hyzmat etmek üçin geldim. Goý siziň öz araňyzda şu tüde mysal bolsun diýär. Baş tutanlar hökmüne. Men hatda öz janymy siziň üçin pida etmäge taýýar boldum diýär. Bilim, eger baş tutan bolsak ýa-da şeýle ýol başçylar bolsak, bizde de edil şu İsa Mesih'de bolan garaýş bolmaly. Biz öz golatymyzda bolanlardan hyzmat etmegi talap etmän eýsem, biz olara İsa Mesih'iň bize hyzmat etmek üçin gelşi ýaly. Bizem hyzmat etmeli beýleklere. Özümizde degişli bolanlara. İsa Mesih'iň öz janyny pida etmäge taýýar bolşy ýaly, bizem şoňa taýin bolmaly. Soň 46-njy aýatda biz görýäs eýem 46-njy aýatdan 50-nji aýatyň arlygyna İsa Mesih'iň ýene-de bir gudrat görkezdenligini görýäs. Nähili gudrat görkezip otur. Kör adamyň gözüni açyp otur. Kör adam oň ýanyna dilegçilik edip otur diýär. Bartimay atly bir kör ýoluň kenaryna, ýoluň uğruna dilegçilik edip oturan. Ol şol İsa Mesih'iň eýem gelýändigini eşidip gözü kör bolsa da şoň kimdigini bilip otur. Näme diýär? "Ey Dawud ogly İsa, maňa rahmet" diýip gygyrmaga başlady. Şonça halkyň arasyna şu batyrgylyk bilen ses edip gygyrıp otur. "Maňa rahmet, maňa rahmet" İsa diýär. Dawud ogly İsa. Köp adamlar sesini çykarmasyn diýip oňa käýä oturlar şu kör adama. Onu edil gedaý ýoluň uğruna dileg edip oturan gedaý ýaly görüp otur beýlekler.
Yöne ol şonu da olun diýende kulak asman entek hem batly ses bilen ey Dawud ogly maňa rahmet etdi gygryp otyr. Oşol İsa Mesih'in kimdigini tanap onu goýberen ol maňa şipa ber. Özüne şipa edilmegini şonu itläp otyr. İsa Mesih'in kimdigini tanap iman bilen ona yapşyp otyr. Özüni tek utulduran şoňa yapşyp otyr. Soň İsa näme diýdi? Oň sesini eşitdi. Ol ayak çekip onu çağırın dedi. Son kör adam çağırıp onu tur. İsa sen çağırıp otur diýerler. O son İsa'nın yanına gelene onu İsa Mesih näme diýär o kör adama? Sen üçin men näme etmegimi isleýän diýär. Şondan tora otur. İsa Mesih bilýär onu kördüğünü. Ýöne şonu da şonu İsa kör adamın öz agdyndan eşitmek isledi. Sen men üçin näme etmegimi isleýän diýär. Ene biz öz durmuşymyzda da köplenç şeýle ýagdaýda bolýar. Hudaýdan anyk göni näme gerekdigini dilek etmän biz pikir etýäs, ay Hudaý eýen bilýär men näme üçin dilek edeýin. Diýen bizde şeýle pikirler bolýar, dogry dämi? Ay ýöne biz haçan da bize näme gerekdigini, näme bize mätäşdigimizi Hudaý bilen dilek edemizde, Hudaý bilen bile wagt geçiremizde şonu aýtdyk. Ene şu dilek biziň Hudaý bilen aramyzdaky hemişelik ara gatnaşyk görkezýär. Hudaý şeýle biz bilen hemişe şeýle gepleşmek isleýär. Iň ýakyn gatnaşykda bolmak isleýär. Şoň üçin hem edil berde şu kör adamdan sen üçin men näme etmegini isleýän diýip sorap otyr. Kör adamyň eýam şol gözüniň açylmagyna mätäşdigini İsa ol aýtmadan öň bilip otyr. Ýöne iň ýakyn gatnaşykda bolmak üçin İsa şonu da şol adamyň özünden sorap otyr. O näme diýär? Kör adam. Goý gözüm görsün diýdi. Anyk aýtdy özüne näme gerekdigini. İsa oňa näme diýip bar gidiber. İmanyň taňa şipa berdi diýär. İmanyň taňa şipa berdi diýär. Soň on gözleri tiz görüp ýol bilen İsa'nın ýygyna düşüp gidiberdi diýär. Teret näme wajyp şördi? Näme barada siz şu wagt dilek etýän bolsaňyzam, iman bilen dilek edin. İsa Mesih size de imanyň saňa şipa berdi diýmäge taýýar. Eger kalbyňda, aňyňda iman üstü bilen İsa Mesih'e dilek etsen, olam taňa imanyň saňa şipa berdi diýmek isleýär. Soň şeýle hem siz öz dilegiňizde edil şu kör adamyň anyk aýdyşy ýaly. Goý men gözüm görsün, men kör, goý men gözüm açylsyn diýär. İsa da ona imanyna göre dilegine jogap berdi. On gözü tiz gördü diýär, tiz. Ol ýuwaş garaşmady, bir bada derrew desene. Gözüm açylsyn diýdi, İsa da gözüni açdy. Nähil gudrat. Güýçli gudrat gödýär berdi. Şol 40-njy 45-njy aýatda görýär. Başlan ene şu häzir 51-nji 52-nji aýatda şonu görüp otyr. Nähil gudrat bolanyny. Gudrat bilen İsa Mesih on gözüni açdy. Siz şu wagt näme mätäç? Näme barada dilek etýäňiz? Öz durmuşyňyzda oýlanyň. Çağaňyz baradamy, maşgalaňyz barada, adamyňyz barada ýa-da belki ýygnaşyňyzda biri barada dilek etýändiňiz. Ýa-da er aýalyň arasyndaky gatnaşykda problemi bardyr. Näme barada dilek etýän bolsaňyzam, siz dile iman bilen Hudaýyň merhamet tatyna ýakynlaşmaly. Şonu siz özüňizde mätäç bolan merhameti alyp bilýäňiz Hudaýdan. Bu Ýewreýler kitabynyň 4-nji babynyň 16-njy aýatyna şeýle diýär. Bu Hudaýyň aýdyp oturan sözi. Size berýän wadasy. İman bilen siz maňa gelseňiz, men dileňize jogap bererim diýär. Täbi imansyz biz Hudaýy hoşal etip bilmeýär hiç açan. İmansyz Hudaýy hoşal etip bilmeýär. Ene bu Ýewreýler kitabynyň 11-nji babynyň 6-njy aýatyna bir de şeýle duýduruş berýär. İnsan oğul diýip otyr. Teret biz şonam gördük. İnsan oğlu. Ene bu eýem İsa'ň beýleki ady bolan şu döwürde.
İnsan oğul deyip İsa Mesih'e şeyle at verilerini bu İsa Mesih'in insan keşfine gelip dolu insan hükmüne şu dünya gelenliğini biz görkedi ya. Dolu insan hükmüne doğulanlığını biz görkedi ya. Ne edip ol köplerin oğlunu öz canını vermeye geldi. İsa Mesih'in öz şeyle deydi şunu 45. ayette. Öz canı tölev hükmüne vermek için köpler için vermeye geldi. Ol sizin için haşta ölenle öz canını tölev hükmüne verdi. Günah hükmünden halat etmek için hem de ebedi yaşayış peşkeşini vermek için şeyletti. Yani şu zatlar iman etti bilen mümkün. Tölev siz biliyorsunuz İsa öz canı tölev hükmüne verdi. Yani tölev burada satın alanına töleneyen tölev. Öz kanının üstü bilen bizim tölevimiz töledi. Şeytan şu an bizi hiç öz aldığına salıp bilmeye. Eğer men İsa'daki imanına berk duruyan bolsam. Öz canı tölev hükmüne verdi. Şoň üçin biz azat İsa'da. Täze ol töledi bizim üçün Hudaýyň öňünde. Bizim gatnaşygymyzdy kesdi Hudaý bilen insanlaryň arasynda. Şoňa men iman etdiýänmi? İsa sen üçün, sizin her biriniz üçün öz canını tölev hükmüne berdi. Sizin günahlarınızı eýäm töledi ol. Öňkü döwürde, häzirki döwürde, gelecekde etjek günahlarınız eýäm tölenni. Öz gany bilen haşta öleni töledi. Näme üçin İsa iman etmeýän şeýle ýagdaýda? Entegem İsa'ny terk edip, oň sözüni terk edip, öz ýoluňyzdan ýöreýäňiz. Ne edip şu haşta şeyle necih ýagdaýda ölüp töhmetçi hükmüne onu haça çüýlediler. Şol dökülen kan sizin üçün tölegdi. Sizin günahlarınız üçün töleg. Şu wagt men İsa Mesih'e iman etdiýän günah hükmünden azat. Nähili gudrat. Günah hükmü ýok men üstümden. Täze İsa Mesih töledi şonu. Eýäm. Aty gudrat şerdi. Ene on körün gözünü açıp gudrat görkedenligini görýär Markusyň döwrüne. Şol bir İsa Mesih şugun sizin durmuşuňyzda da. Şol bir İsa Mesih. Şeýle gudratlar görkezip bilýär. İmanyň saňa şifa berdi diýdi ol kör adama. Sedem iman bilen oň merhemet taýyna ýakynlaşdyňyz, ol size de gydym. İmanyň saňa şifa berdi. Oglum, bana bolan imanyň saňa şifa berdi diýip size de şeýle ýüzlen otur. Siz şu sözleri kalbyňyzda kabul etmek isleýäňizmi? Ona iman edin. O size şifa bermäge taýýar. İsa'daky iman arkaly siz şu ýerde kör adamyň gudrat görşi ýaly Hudaýyň gudratyny görüp bilýäňiz. Ýöne imansyz hiç şeýle gudrat görüp bilmeýär. İsa'nın gudratlary hökümi on görkeden alamatlaryna görkedilýär. Biz şonu görüp otyrys. Biz onun keselleriň, erwet ruhlaryň, ölümiň hem tebigatyň, suwuň, howanyň üstünden bolan gudratlaryny gördük. Ene biz şonu gördük. Luka kitabynyň 13-nji babynyň 24-nji aýatyna siz özüňiz seret geçirsiňiz. Ene şu ýerde näme üçin İsa göge bolan ýol dar diýär. Şu barada siz oýlanyň, siz şu wagt İsa Mesih'in özü diýdi. Men idime erýärler şol göge tarap ýol, ebedi ýaşaýşa tarap ýol dar diýär. Näme üçin bolan dar etdiýär? Ödüňiz Luka kitabynyň 13-nji babyna seredin, şu barada okaň. Hem şu soru barada oýlanyň. Şu wagt siz şu dar ýoldan ýöreýäňiz ýa-da şu dünýäň, ähli dünýäň ýöreýän giň ýolundan ýöreýäňizmi? Täze İsa Mesih'däki ýol dar. İsa Mesih'in özü diýdi, göge bolan ýol dardyr diýär. Eger men İsa'ň izine eýermege karar edinsem, oň baňa näme etmek isleýändigini men nädip bilýän? Siz şu soru barada men sizi oýlanmaga çagyrýan. Sizine şu Markusyň hoşgabarynyň üstü bilen, Mattaň, Lukanyň şaýatlygynyň üstü bilen, Ýohannanyň şaýatlygynyň üstü bilen İsa Mesih'in görkeden gudratlaryny eşitdiňiz, okudyňyz, gördüňiz. Nädip ol erwet ruhlary çykardy? Hewere keseller nädip şifa berdi? Tebigaty näil kontrollyk etdi?
kör adama nädip şifa berdi. Şu zatlaryň hemmesini görüp otyňyz. Ol ölüni ölümden dirildi. Ene şu zatlar bilip hem İsa Mesih'e iman etmeseňiz, bu Hudaýyň öňünde günah. Te ol size öz mukaddes sözünü berdi. Hudaý saýlamaga men çagyrýan. Gudratlar diňe bir Hudaýyň gudratynyň İsa bilenligini, şol Hudaýyň İsa bilenligini görkezmek üçin bize berilmedi, täze ähde. Eýsem ol adamlara şol İsa'nın Hudaý tarapyndan wada berilen birdigini we Hudaýyň özünün ogluny şu dünýä iýerenligini bilmek üçin İsa Mesih şu dünýä ýollady. Şoň üçin ol ýollady. İsa'nın taglimatlary hem bize on kimdigini görkezýär. Siz bilýäňiz ol geçen gepleşiklerimizde näme diýdi? İsa Mesih şol Hudaýyň sözüni erk bilen öwretdi. Ihtiyarlyk bilen. Onu dinleyen adamlar hayran kaldılar. Bu Tevrat mugallimleri ýaly däldi. Şol dini mugallimleri ýaly öwretmedi ol. Erk ihtiyar bilen öwretdi. Ene biz şol Hudaýyň mukaddes sözüni okamada biz İsa Mesih'in kimdigini görýär. O mukaddes sözüň üstü bilen. İsa özüniň Hudaýa şol bağışlamagyny almaga ýeketäk ýoldugyny aýtdy. Diňe İsa Mesih'in üstü bilen insanlar bilen Hudaýyň arasynda hakykatnaşykdy kendil bilýär. Başga hiç ýyly ýol bilen däl. Siz şonu ýatdan çykarmaň. Hudaý Howwana, Ibrahima, Dawuda, beýleki peýgamberlere hem Meryemiň hem durmuşyny gördük. Şol wada berilen İsa Mesih'in Hudaý tarapyndan iýeriljekdigini eýen bize öňünden duýdurdy. İsa özüniň wada berilen birdigini şol hoş habarlaryň üstü bilen bize öz agdy bilen aýtdy şonu. Şu zatlaryň hemmesi gudrat biziň durmuşymyzda. Şu günkü durmuşda şu zatlar gudrat. Hudaýyň mukaddes sözüniň biziň elimizde digi gudrat. Biz şu Hudaýyň mukaddes sözüniň bize berilenligi şoň üçin Hudaýy şöhratlaýarmy günnelik durmuşymyzda. Täze hemme zat bize berilen şol peýgamberliklerin aýdan sözüniň üstü bilen. Diňe İsa özüne inanýanlara baky durmuş berip bilýär. Size ebedi durmuş gerekmi? İsa Mesih'e iman edin. Durmuşyňy oňa tapşyr. Özüň günälidigini oň öňünde boýun al. Ol seni gujak açyp garşy almaga taýýar. Biz nähili İsa'nın üstü bilen Hudaýa gelip bilýändigimiz hem kabul edilýändigimiz barada geçen gepleşiklerde de gurun etdik. Sen kalbyňy aç. Kalbyňy çagyr İsa Mesih'i. Ol edil şu gün sana yol görkezmäge taýýar. Ýöne sen taýýarmy? Oýlanç soraw barada. Gynantaýan biziň şu günki gepleşigimiz tamamlanýar. Biz ýene de gepleşigimizi dowam eder. Häzirlikçe hoş sag bolun. Senin adında günem yolumda bütün kalbimi sana tapşır.